Başga tema zenanlar hakynda. Ýöne şu hazir Mälik ildeşimiz sözüniň arasynda aýdyp geçdi-de şu ine ýurtuň içinde ýurt daşyna çykan zenanlarymyzy, gyz, aýal gyzlary bozulýar. Ýurtdan ýurtdan çykan soň ine Türkiýä gidip ýaman işler bilen meşgullanýarlar diýip, şunuň ýaly düşünjeler bar. Ýöne men şu gepleşigi başlamadan öň Sizlere bir sorag berin dedim. Nähili durmuşyňyz bar, nähili geçýär diýip. Ýöne soraklaryma e, jogapyny biraz bolsam aldym. Sag boluň. Ýöne şurada e, bizi diňleýän ildeşlerimize hem ýüzlenjek erkek erkek milletine köpräk. E, şunuň ýaly nähili e, durmuşlaryňyz bar, şular bir kommentariýa. Çünki her gepleşigimizde zenanlar hakynda gürleşýäs, ýöne erkeklerimiz hiç dikkate almaýar. Gezek biraz farkly bir gepleşik oldy diýip düşünýän başynda.